Hemmä salam dostlar janyňyz sagmy bu gün bazar gün nesip edenden aýyňam on üçi iýully aýynyň on üçi dostlar i düýn instagramda paýlaşdym näme maşyn bahaladaýyn haýsy maşynlara obzor edeýin diýip paýlaşdym i siz ýazypsyňyz bäde ine şu ýazanyňyza görä nesip bolsa jogap berjek gün elden geldigiçe elden geldigiçe gün şulara şu instagramda ýazanlaryňyza jogap berjek zor ederin we o ýanda bu ýanda bahaladyrys göreris ha şoň üstünde işleýäs dostlar nesip bolsa näme diýýän Başlalyň. Lexus ES 350 ýyly 2007 motory üç ýarymlyk bahadam 11500 dollar dostlar. Deyim ýagdaýy şu taýda oglum. Deyim ýagdaýy şu taýdan dostlar. Içine geçenmi geçmedik? Geçmedik. Asužit etdim ýa radnoý kraskasymy? Näli? Radnoý kraska. Radnoý kraska dogrymy? Radnoý kraska diýýär dostlar. Diňe deyim şu taýdan içine geçmedi odam. Krella çalşylan zat edilen. Gaty gowy ýagdaýda ine YS dostlar 350. Diskasyny görýäňiz. I salonyna geçeli. Gapy ýagdaýlaryny görýäňiz ine. I patolok lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar koja sidenýa. Ine. Torpeda ýagdaýlary. Bärde probegi 161 350 65 probegi bar dostlar. Aşaklary görýäňiz ine. 2007-iň ýesi dostlar. Arkadan hem görkezeýin. Hoppa, ine. Bagajy. Wo, fu. Fu. Ine sana. Budan bak. Goşulyp berilýär. Ine. 350 yes. Arkasynyň widini görýäňiz. Şimdi görýäňiz widini dostlar. Widi gowy. Söz ýok. Lýugyny görýäňiz ýokaryny. Ine. Gaty gowy ýagdaýda yes. Dostlar, bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli dostlar. Toyota Camry babyçka dostlar. Durşuna serediň. Keýplije gaty gowy ýagdaýda dur. Ýyly 2000, motory 2 ikilik, bahasam 8000 dollar diýýär dostlar. Nähili sostoýaniýasy? Baha beriň. I bahasy 8000 diýýär. Gapylardan ine başladyk. Patolog ýagdaýy, sidenýalar. Ine torpeda ýagdaýy. Probegi 345427. Aşak ýagdaýlary ine. Bahasyna degýämi ýazyp geçiň. 8000 diýä. Ylalaşyk bar diýä. Ine. Aşaklaryny görýäňiz. Ine. Diska ýagdaýlary. Arkasy ine. Babyçka. Görýäňizmi? Sostoýaniýasyny gördüňiz. 8000 dollar diýä. Slavnoý zatlar çekmändir na o motora serediň ha motor. Gaty gowy ýagdaýda arassaja motor. Görýäňizmi? 2 ikilik motor. Gaty gowuja motory bar eken. E bagažyny görkezeýin dostlar. Bagažyny hem düşürmedim. Bagaža mine täzeje görýäňiz. Ine. Täzeje bagažy bar. Babyçka. Gaty gowy ýagdaýda. Motoram, bagažam. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Bu bazar ylalaşyk bardyr. Aýdaýyn, bazar bu. Her kim öz bahasyny aýtýar. Ana şoň ýaly dostlar, dowam edelim. Opel Omega ýyly 95, motory 3 ikilik, bahasam 3000 dollar diýýär dostlar. Motory 3 ikilik diýýär. Bilemok näme üçin 3 3 ikilik. Degim ýagdaýy brat, näle muň? Degim ýagdaýy degim ýok. Degim ýokmy? Hiç hili ýagdaýda. Açyk edilen de. Diňe açyk edilen. Hemme zady ýerinde. Sürübermeli maşyn, ha? Polny taýýar maşyn. Taýýar maşyn. Be, söz ýok. Omegany görýäňizmi? 3-2-lik motor diýýär. Hany bu salonyny göreliň. Hoppa. Gapylardan başlaly ine. Gapylary görýäňiz, patolok ýagdaýy. Sidenýalar ine. Abogref sidenýa bar diýýär-de, abogref bar diýýär. Oňa haýran. E, bärde ine avtomat korobkadyr dostlar. Ine. Probegini bärde görýäňiz ine. Aşak ýagdaýlary arassa ine. Omega. Be. Gaty gowy. E, bu maşyn gaty gowy bu. Ýyly 95 bolsun. 3-2'lik motor bolsa, abogref bolsa sidenýalarda başga näme gerek? Ine. Arkada görýäňiz. Gülçeteriň durşunda seredin durşunda, sesine seredin. Kondisioner hemme zat peçat. Kondisioner hemme zat bar ha. Peçat ha. Söz yok. Hemme zat yerinde diýe görýäňiz maşyny. Şunu motorundan bir göreli de motoruny. Motoruny görýäs ine motory. 3-2'lik motor. Özüniň radnoý motory diýe bilemok ýöne. Özüniň radnoý motory. 3-2'lik motor. Ýerdäki samolyotlar da Ha, ýerdäki samolyot ha. Käbir ýerinde vertolyot bolup oňutça. Şoň ýaly. Ha, o. Ana. Ha, sesini görýäňiz. Bu maşyny soraýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edelim. Toyota Avalon ýyly 2006 motory 3 ýarymlyk bahadan 9000 dollar diýä. 9500 mi? Hä, 9500 diýä dostlar. 9500 dollar degim ýagdaýy wapşe ýok diýä. Serediň Avalonyň durşuna. Gaty gowy ýagdaýda. Diskalaryna dagy serediň muň diskalaryna. Ýanyp çykdy bu. 9500 dollara. Özüňiz baha beriň. Degim ýagdaýy wapşe ýok. Hemme zady radnoýdyr. Hoppa! Gapylardan başladyk. Gapylary görýäňiz ine. Patolok, dýuk ba. Sidenýalar. Ine. Buz ýalyjyk. Ine. Probeg 258490 probegi bar. Aşak ýagdaýlary. Buz ýaly oturybermeli-de içinde. Içinde ýatsak bolmaýarmy buz ýaly? Ýene gapylar. Avalon ýazgazy ýene ýene. Ýene. Gaty gowy ýagdaýda. Üst tarapy. Ýene. Diskasy gaty owadan eken ýöne. Arka ýagdaýlary, bagažy ne? Bagažyny görkezeyim. Gowy ýagdaýda bagažy. Widini görýäňiz. Video registrator ba. Yine vidi. Arkasynyň vidi. Söz yok. Vidine. Yine dostlar. Avalon soraýarlar. Yine Avalon size. Gaty gowy Avalondan. Motory. Ine motor. 3 ýarymlyk motor. Widini görýäňiz. Hemme zady radnoý şahta. Eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilersiňiz. Hemme öz bahasyny aýtýar, bazar bul. Ylalaşyp alyp bilersiňiz dostlar. Janyňyz sag bolsun, indikä gidelim. Lexus ES 330 dostlar, ýyly 2004, motory 3 üçlük, bahadam näçe diýdiň brat? Bahadan paçka diýýär dostlar. 10 müň dollar. Serediň ine. Sastanýasa degim ýagdaýy. Ýok hiç. Degim ýagdaýy wapşe ýok. Bir aňyrky bir agaç öz işini. Aňyrky krella çalşylanmy işlenim? Işlenim. Süýkenen agaç. Ha, süýkenen işlenen da karoçe hiç degim ýagdaýy wapşe ýok diýsek hem bolýar. Görýäňizmi? Lexus ES 330. Gapylardan başlaly. Patolok, lýuk bar görýäňiz. Ene. Garaja salon. Bärini görýäňiz ine. Tarp edýär ýagdaýlaryny. 2004-iň Y'si dostlar. Ine. Gaty gowy ýagdaýda. Arka tarapy. Ine. YS 330. Nu sostoýaniýasy şuň ýaly dostlar ine görýäňiz sostoýaniýasyny YS 330-yň motoryndan bir görkezip geçeýin. Ine, üç üçlük motor. Gaty gowy ýagdaýda. Ine. Bu YS gyzyklanýarlar. Lexus YS gaty kän adam e, gyzykýar muňa minesi gelýär. E, Keyif etýär maşyny. Daha doğrusu hemme alarman bu maşyny. 330 dostlar ine bakasam paçka diye. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilersiňiz. Bazar bul. Janyňyz sag bolsun, indikä gaçaly. Opel Vectra ýyly 95, motory ikilik, bahasam 3600 mi, 3800 mi? Näçe diýdiň birer? 3600 dollar bahasy bar, dogrymy? Motoryny görýäňiz. Radnoý hemme zady diýe bilemok, ýöne özüňiz baha beriň. Zat ediň degim ýagdaýy wapşe ýok diýä. Hemme ýeri arassa diýä. 3600 dollara Opel Vectra ine gapylary görýäňiz. Salon ýagdaýy, patoloklar, ine sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Görýäňiz. 3600 dollara diskalaryny görýäňiz ine. Ine. Bagajy görkezeýin. Ine. Bagaj ýagdaýy. Bärler. Ine. Sostoýaniýasyny görýäňiz. 3600 dollara. Nu motor açylma, açylmadyk. 3600 dollar dostlar bu Opel Vectra gyzyklanýanlar eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek eýesi bilen jaňlaşyp özüňiz ylalaşyp alyp bilýäňiz nu bazar bul her kim islän bahasyny aýtýar siz jaň edip plan manada soraň oňa soraň muňa soraň nu bazar bul her kim öz bahasyny aýtýar ana şoň ýaly dowam edeli. Toyota Dut Camry ýyly 2005 motory 2 dörtlük bahadam 7600 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy wapşe ýok diýýär. Görýäňizmi? Dut Camry soraýarlar size gelsin. Gapylar. Patolok ýagdaýy, sidenýalar. Ene. Torpeda ýagdaýy. Ibäde probegi 551679 probegi bar dostlar. Görýäňiz ine. Görýäňiz ine sostoýaniýasyny, torpedosyny, aşaklaryny. Ine. Arka ýagdaýy aşaklar. Ine. Görýäňiz mine. Diskalaryň ýagdaýyny. Arkasy Dut Camry. Widini görýäňiz. Widi gaty gowy ýagdaýda. I motorynam görkezip geçeýin size 2.4-lük motory. Yine 2 dörtlük motor. Görýäňiz ine. Labowoýlary görýäňiz ine. Özüniň original e, labowoýy ine. Ine, dwaýnoý birkadyr ine. Bu Dut Camry soraýarlar, gyzyklanýarlar dostlar, şu maşyna gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen habarlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, indiki maşyna ugralyň. Kia Bongo 4000C diýýär dostlar. Ýyly 2014 motory üçlük radnoý prostoý motor diýýär. Bahadam 14500 dollar diýýär dostlar. Hiç degim ýagdaýy wapşe ýok diýýär Kia. Daşoguzda birmi, ikimi, näçesi bar? 3 sanysy bardy. 3 sanysy bar diýýär. Ýöne men bilemok, dogrusyny aýtsam, eýesiniň aýdyşy boýunça aýtýandyr. I e, Tonnasy 2 tonnadyr dostlar. 2 tonna göterýär. Dokumentalny 2 tonna göterýändir. Görýäňizmi? Hemme zady ýerinde Kiaň. He. 4000C limited. Görýäňizmi? Gapylary görýäňiz ine. Iç ýagdaýy, patolog ine. Sidenýalar. Hemme ýeri alkantara ötýän bu. Ine torpeda ýagdaýlary. Probegi näçe müň? 120 müň probegi bar dostlar. Ay aşak ýagdaýlaryny görýäňiz, arassasyny, arassaly ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Mehanika. Ine. Ine arka tarapy ine 2 tonna göterýär. Bak 80 litr dogrumy? 80 litr alýar. Arkasyny görkeze ine. 2000 kilogram görýäňizmi? 2 tonna göterýändir. Üçlük motor. Kia. Söz yok maşyna. Indi öň tarapynam görkezeýin size. Al, ine öň tarap. Bu Kia gyzyklanýarlar, soraýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edin. Toyota Baboçka ýyly 99 motory 2 dörtlük bahadam 6700 dollar diýýär dostlar. Sostoýaniýasyny görýäňiz. Näli? Gaty gowy ýagdaýda. I salony görkezeýin. Salon ýagdaý. Gapylar. Potolok, lýuk bar. Sidenýalar. Buz ýalak üfläp dursa ýeri. Ibada probegi 709 müň öýtýän probeg. Ýalňyşmasam. Aşaklary görýäňiz. 2-4 mi? 2-4 2-2-likmi? Hä. Dostlar, ýalňyşan ýerimiz motor 2-4-lük däl-de 2-2-lik motor dostlar. Şony aýdyp geçeýin. Lýuklar. Ine. Ine gapylar. Ine. Bu babuçkanyň sostoýaniýasyny gördüňiz ine. Arka ýagdaýyny görýäňiz. Diskalary görýäňiz. Ine. Nusa saýanasyny gördüňiz dostlar. Kime gyzykly bolsa, kime gerek bolsa aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Indikä gideli. Opel Vectra ýyly 93 motory ikilik prostoý motory görýäňizmi? Ikilik bahasam 3300 dollar diýýär. Sostoýaniýasyny görýäňiz ine. Opel 3300 dollar. İçini görkezeýin. Gapylar, patolok, sidenýalar. Ine. Ýöne avtomat korobkadyr. Görýäňizmi? Avtomat korobka ine. Torpeda ýagdaýlary. Arka ýagdaýlary. Ine. Opel Vectra izini görkezeýin ine, izi. Tumbalary ýerinde. Ine. Sostoýansa gowy dostlar. Motoram normalny, ikilik motor prostoý. Prostoý motor gowudyr hemişeden. Ikilik motor. Bu Opel'in sostoýanýasy gowy dostlar. Özüňizem baha beriň bilemok dostlar. 3600, 3300 dollar diýä. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilersiňiz. Janyňyz sag bolsun. Indiki maşyna dowam edelim. Toyota Corolla ýyly 2011 motory 1.8-lik bahadam 8000 dollar. Görýäňizmi? Ine sostoýaniýasy widi prosto super söz ýok. Götüni azajyk aşak egildirýäňiz basyberýäňiz onda. Salony gapy başladyk. Ine patolok lýuk bar, sidenýalar, ine torpedolar. Ine. Şu taýda probegini hem görkezen 180 müň 26 probegi bar. Aşak ýagdaýlary win kody Ine. Üst ýagdaýy İyi arkadan hem görkezeýin. Gapylar. Bärde 2 sany monitor bar. Ine. Gördüňiz. Vidi çotki Corolla. Ine arkasyny hem görýäňiz. S-Class. Gaty gowy Corolla. Motorlary. Bu Corolla gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Bärde bazar bu. Her kim öz islän bahasyny goýýar, ylalaşyp. Şonuň üçin alybermeli gürleşip. Aşagynda aşakda nomerlerini goýjak. Janyňyz sag bolsun, indikä gideli. Daiwo Matiz ýyly 2003, motory 0.8-lik, bahadam 2300 dollar. Sostoýaniýesini görýäňiz Daiwa Matiziň. Legendarly maşynlaryň biri Matiz dostlar. Matiz diýende daşoguz kelläňize gelýär. Görýäňizmi? I salony görkezeýin gapylar. Patolok ýagdaýy. Sideniýalar. Torpeda ýagdaýy bärde ekranam bar görýäňizmi? Ine. Hemme zat ýerinde. Ine bärde mehanika. Ine. Ine. Hemme zady baýna görýäňizmi? Näme gözleseňiz bar şu maşynda. Gizlenip ýatan zatlaram bar. Ine. Arka ýagdaýy. Ine. Daiwa Matiz. Sürübermeli maşynlaryň biri. Öň tarapyna serediň, öň tarapyna. Ine. Dostlar, Matize gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz bu Matiz bilen eýesi bilen gürleşip, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Bazarda hemme öz bahasyny goýýandyr. Isle on ýaly goýýar, isle 1000 ýaly goýýar. Şoň üçin nomerini goýýan. Şoň üçin nomerini goýýan. Eýesi bilen ştoby jaňlaşyp, ylalaşar ýaly görüşip, maşyny görer ýaly nomerini goýýan. Janyňyz sag bolsun, indiki maşyna dowam edelim. Toyota Camry biziň dilde öküz kelle dostlar. Ýyly 2010, motory 2 ýarymlyk, bahasam 8000 dollar dostlar. Degim ýagdaýy ýok diýä. Gap-garaja reňk görýäňiz dostlar. Degim ýok diýä, ýöne bilemok toşna, eýesi ýok diýä. Gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar, ine, torpeda ýagdaýy, probegi 222202 probege serediň aý o. O nolam 2 bolsa polny ikiler bolýa. Gaty gowy. Aşaklar. Ine, 2010-yň e, nemesi, öküz kellesi. Bärde ine win koduny goýaýyn. 2009 11. ay olmadı. Ine, 2010-da paçdy. 2009-yň näçenji nemesi. Ine. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz ine. E, bärde ine arka ýagdaýy. Arka wiji. Öküz kelle ine. Sorýarlar size gelsin. I bärde ine habarlaşmak üçin nomeri ine 64 31 02 19 şu nomer bilen habarlaşyp eýesi bilen ylalaşyp alyp bilersiňiz bu maşyny. Bu öküz kelle gyzyklanýarlar. Şu nomer bilen habarlaşyp alyp bilýäňiz. Bazar bu her kim öz islän bahasyny goýýar dostlar. Ylalaşmak üçin hem nomer goýýas. Janyňyz sag bolsun, indiki maşyna dowam edeli. Opel Vectra B ýyly 2001 motor 1.8-lik bahadam 4500 dollarmy? 4500 dollar diýä. Widini görýäňiz. Nähili ýagdaýda işläp durla maşyny. Gaty gowy Vectra B. Arassa ýagdaýda. E gapylar. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Probeg 105602. Mehanika. Buz ýaly edip dur. Kondisioner işeýär. Gapylar. Hoppa ine. Vectra B. Diskalar. Arka ýagdaýy. Video registrator bar. Ine bagaj. Spoiler bar. Ine Opel Vectra B. Bu maşyna gyzyklanýanlar eýesiniň nomerini aşakda goýjak. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilersiňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edelim. Toyota Camry ýyly 2018, motory 2 ýarymlyk, bahasam 14500 dollar. S klasdyr dostlar. Degim ýagdaýy nähili brat? Bir kapot, bir kapot krela çalşylan, dogrymy? Başga kemçiligi ýok maşynyň. Radnoý kraska sürübermeli. 38 müň müň, 38 müň mil ýöräpdir, dogrymy? Aha. Lýuk ba görýäňiz ýokarda. I salona salona geçeliň. Ýaňy näme bar diýdiň munda brat? Prowodny zarýadçik. Aha, ondan Abgon datçik. Ondan başga uly ekran. Uly ekran. Basma full. Basma full hemme zady ýerinde. Hawa. Boldy. Indi obzora geçelik. Serediň. Gapylar. Patolok, lýuk bar görýäňiz. Ýene sidenýalar. Ýene torpeda ýagdaýy. Ýene bärde probegini görýäňiz. Hawa, 38 müň aşakda ýene. Ýene bärde win kody. Görýäňiz ine. Täzeje. Üst tarapy Arkadan hem görkezeyim bir torpeda ýagdaýyny. Ine. Aa, sidenýalar, a sidenýa däpdir. Diskalar. Arka ine görýäňiz bagažy. Aşakynda ine hemme zady baý ýerinde ine. Zapaska polny ine. Hemme zat ýerinde. 2018-iň maşyny. Ine. Vidi super. 5 sany sygýar men ýaldan ha. Arkaýyn. Ine. Arkasy. E, vidi gaty gowy mu? Ene. Vidini görýäňiz dostlar. Boldy boldy edeli brat. Seňkinem edeli hökman. Bu kemra gyzyklanýarlar dostlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen arkaýyn habarlaşýaňyz, i ylalaşýaňyz, bahasyny zadyny i görýäňiz ussaňyz bilen. Ana şoň ýaly edip alýaňyz dostlar. Janyňyz sag bolsun, dowam edelim. Opel Vectra S ýyly 2002 motory ikilik sep motor. 2 2 mi ya? 2 mi? 2 2 sep motor, dogrymy? 2 2 sep motor. Bahadam 4800 dollar diýär dostlar. Görýäňizmi? Daşky görnüşini, widini Vectra S. Gapylar. Patolok ýagdaýy. Sidenýe. Torpeda ýagdaýy. Probeg 252961 probegi bar. Aşaklar. Ine. Buz ýaly edip du. Arka tarapy gapylar görýäňiz. Torpeda ýagdaýy. Ine daşky görnüşini görýäňiz. Bagaž ýagdaý. Bagaž ýaman giň bolýar şu Vectra sylan bar. Ine. Gaty gowy ýagdaýda. Video registrator bar. Ine. Motor ýagdaýy. Ine. Motor näçelikdi muň? 2-2-lik sep motor. Şuň ýaly ine, 2-2-lik sep motor. Daşy görnüşini gördüňiz, içini gördüňiz. Bu Vectra S gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edeli. Dowam edeli indiki maşyna. Lexus RX 350 dostlar. Ýyly 2013, 2014 dostlar. Motory üç ýarymlyk, üç ýarymlyk dostlar. Bahalary 17 müň dollar, 18 müň dollar. Görýäňizmi? Lexus RX soraýanlar size gelsin. Iki sany betinden Lexus RX 350 dostlar. Salonlaryna geçeliň. Şundan başlaly. Ine. Hoppa, Lexus RX 350 gapy ýagdaýy. Patolok, patolok, lýuk bar. Sidenýalar, garaja sidenýa. Torpeda görýäňiz. Probeg 170203 probegi bar görýäňiz. Ine, widini, zadyny, aşagyny. Iberde win kody. RX 350. Ýyly 2013-di bu ha. Gapylar. Ine. Ine. Diska ýagdaýlary. I arkasyny görkezeýin. Arkasynyň widini. Ine Lexus RX 350 widi. Ine. I bärki 2014-iň widine geçeli. Salonyň widi, gapylar. Ine patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Ine. Koja sidenýa. Tarpeli ýagdaýy. Probegi 107924 probegi bar muň. Ine aşaklar. I win kody. Ine. Salon ýagdaýy gaty gowy. 2014-iňki. Ine. Ine. Hawa, aç beriň. Üç üst ýagdaýy görýäňiz ine. Knopkada açylýar içerden. Ine arka ýagdaý bagažy ine. Bärde aşakda zapaska zatlaram bardyr. Onuň hemme zady. Muny aşagyndadyr ha. Açyp oturmaýykmy? Ha, ana zapaska. Dur bärde ine. Boldy. Hemme zat ýerinde. Ibäde budam knopkaly ýapylýandyr ha. Ha, oýna. Knopkaly ýapylýar. Ýapylýar işte öz. Saz senesini görýäňiz indi. Birinji eýesi Lexus RX 350 2014 ýyly, Lexus RX 350 2013 ýyly. 18 müň dollar, 17 müň dollar bahasy dostlar. Bu iki RX-e gyzyklanýanlar dostlar, eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Janyňyz sag bolsun. Indiki wideolara dowam edelim. Opel Astra G ýyly 2003, motory bir altylyk, prostoý motormy ýa? Ecotec motor. Bahasam 4700 dollar diýýär, görýäňizmi? Astra G dostlar. Sostoýaniýasy normalny. Ha? Hemme ýeri rodnoý dogrumy? Hemme ýeri rodnoý karoçi. Gapylar. Patolok. Sidenýalar. Ene. Rodnoý diýýär ýöne alkantara ýokarsy. Çalşylan öýtýän ýokarsy bilemok ýöne. Eee, torpeda ýagdaýlary. Probeg 222954 probegi bar. Aşaklar. Ine, arka tarapyndan görkezeýin. Ine. Astra G. Widini görýäňiz muň widini. Ine, arka tarap bagajyny görkezeýin. Ine. 1.6-lyk Ecotec motor. Gaty gowy ýagdaýda. Bu Astra G soraýarlar, gaty kän soraýaňyz. Ine size gelsin bul. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilersiňiz. Janyňyz sag bolsun. Indiki maşyna dowam edelim. Opel Astra G ýyly 2003 motory bir altylyk C motor bahadam 4700 midi 4700 dollar bahasy dostlar. Görýäňiz sostoýaniýasyny, motoryny görýäňiz ine. Astra G. Görýäňiz sostoýaniýasy nähili ýagdaýda, nähili nemede 4700 dollar diýä. Gapy ýagdaýlary, patolog ýagdaýlar. Sidenýalar ýene torpeda. Ýene arkasy. Sassenesini görýäňiz Astra-G. Nu bu Astra-G gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilersiňiz. Bazar bul, her kim öz bahasyny aýtýar. Janyňyz sag bolsun, indiki maşyna dowam edelim. Opel Vita. Ýyly näçe diýdiň brat? 96. Motory bir ikilik, ýa ýok, bir dörtlük motor, Ecotec e, klapyn gyşartmaýar diýä. Şoň ýaly motor işte bir dörtlük. Bakasam dostlar näçedir öýtýäňiz? Nu primerno ýazyň. Ýazyň hany ýa içiňizden oýlaň aýdyň. Dogrumy dogry dälmi? Bahasy 1400 dollar dostlar. Opel Vita. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Ýene torpeda. Aşaklar. Aha. Ýene. Gaty bu Opel Vita. 1400 dollara dostlar. Yine. Başka näme gerek o? Näme gerek? 1400 dollara. Ylalaşyk ba, jaň etýäňiz. Ylalaşyk ba. Dostlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz bu Opel Vitany. Bahasy 1400 dollardyr. Janyňyz sag bolsun, dowam edin. Dostlar, serediň. Şu taýda aýdyp geçjek zadym Opel kän düşürýär. Opeli boldy çekmäý şony. Gaýrat et başga maşyny çekäý diýýänler üçin dostlar. Eee serediň dostlar. Bul e, size gerek maşyn. Meselem Lexus kimedir gerek? Toyota kimedir gerek? E, Corolla kime gerek? Ana şoň ýaly her adama her hili maşyn gerek. Düşündüňizmi? Her kime her hili maşyn. I puly azlar. Puly azlar Opel sorýar. Opel gerek diýýär. Arzan maşynlaram Opel. Bilýäňiz, arzan maşynlaram Opel. Şolar sorýarlar 5000 dollardan aşakdaky maşynlary çekäý, goýaý diýip e, aýtýarlar. 5000 dollardan hem aşakda diňe Opeller, Astra G diýdi, Vectra S diýdi. Ana şoň ýaly maşynlar. Dostlar, gaýrat ediň, Opel çekme diýip aýtmaň. Muň Opelden kän diýip aýtýaňyz, kän çekýäň Opel diýip. Dostlar, men näme edeýin? Opel eýesi gelip dur, çekeläp meni, meň maşynymy wideo düşürip beräý, goýup beräý diýse, men ýok diýip bilemok. Ýok diýmek bolanok maňa. Kategoriçeski ýok diýmek bolanok. Men gidip hökman şo wideony çekip beräýmeli, goýup beräýmeli dostlar. Nu, ana şoň ýaly düşünen düşünensiňiz diýen umytda men like basmany ýatdan çykarmaň, dowam ediň. Dostlar, bazaram sowuldy, görýäňiz. Wideomyzam soňuna geldik. Elden geldigiçe dostlar, Instagramda ýazyşyňyz ýaly e, gördüňiz gelen, ýagny hem e, Instagramda ýazyşyňyz ýaly e, dogry gelen maşynlary wideo alyp obzor etdim dostlar. Elden geldigiçe sizden like, kommentariý ýazmany, öz pikiriňizi, biziň kemçiliklerimizi ýazmany ýatdan çykarman, kanalymyza abone bolmagy, like basmany ýatdan çykarmaň dostlar. Janyňyz sag bolsun, elmydama biziň bilen galyň, indiki wideolarda görüşýänçä.